Sonra hormatly prezidentimiz halkara paragyçyk we anaşmak gili, halkara bitaraplyk günü we Türkmenistanyň hemýejilik bitaraplygynyň 30 ýyllygyny näsip geçirilýän halkara forumuna gatnaşmak maksady bilen paýtagtymda gelen Eswatini padşahlygynyň premier ministri Rasyed Dlamini bilen duşdy. Belent mertebeli mehman Türkmen toprağynda mehirlik kabul edilen üçin hoşarlyk bildirip, Türkmenistanyň geçirilýän halkara maslahatyň häzirki döwrüň möhüm meselelerini ara alyp maslahatlaşmak we olaryň çözgütlerini işläp taýýarlamak üçin netijeli meýdança boljakdygyny anan bildirdi. Şeýleken belent mertebeli mehman purzatdan peýdaranyp, Eswatiniň padşahynyň hormatly prezidentime de iýeren mehirli salam getirdi we halkara bitaraplyk güni hemde Türkmenistanyň hemýejilik bitaraplygynyň 30 ýyllyk münasibetli gutlawlaryny beýan etdi. Hormatly prezidentimiz Eswatiniň padşahyna ingo arzuwlaryny beýan edip, belent mertebeli mehmana paýtagtymda geçirijek halkara maslahata gatnaşmaga çakylygy kabul edeni üçin minnetdarlyk bildirdi. Hemde bu möhüm çäre Eswatini padşahlygynyň ýokary derejeli wekiliýetiniň gatnaşmagynyň ähmetini belledi. Bellenşýärli bir forum sebitde we dünýäde paragatçylyk puturandyrmak, ananşmak medeniýetini ösdürmek we häzirki döwrüň derwäs meseleleriň çözgütlerini işläp taýýarlamagyň möhüm binýadyny emele getirer. Duşun ahyrına hormatly prezidentimiz we Eswatini padşahlygynyň premier ministri ýödary gatnaşyklaryň mundan meýlekde ösdüriljekdigini anan bildirip, birek-birege ingo arzuwlaryny beýan etdiler.